Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün sizin bilen pagonu hakynda, pagonlar hakynda gurrun edeli. Eee, Şeýle, suraty getireýin. Bu garşymyzda ene bir sany pagonlynyň suraty bar. Olam göne bize seretip dur. Bu adamyň o ýöreýte öz üstünde gurrun edemjok. O bir umumy neme üçin alynan ýagny bir stereotip hökmünde. Pikiriniň iň soňy hemmesi bir-birine benzeşdir. Ýa-ni hemmesiniň bir häsiýeti bardyr. Indi şu häsiýeti bir wezipesi diýip alalar. Bu adamlaryň ne haýsy wezipäni ýerine ýetirýär Türkmenistanyň içinde diýip soraly. Bular şantaj edýärler, gorkuzýarlar. Hem gorkuzanda hem şantaj edende pul alýarlar, halky dağlaýarlar. Umumyň aýdylanda. Ondan soň seni türmäge basaryn ýene näme eýle beýle diýip haýbat atýarlar. Umumyň bir ýurtda pagon giýýän adamyň etmejek zadynyň hemmesini edýärler bular. Ýani etmejek we etmeli däl zatlarynyň hemmesini edýärler, tersini edýärler. Bularda okuwçy gyzlary zorlamagan bar. Başgalaryň aýallaryny daşary ýurda çykanlaryň esasan şolaryň aýallaryny elden geçirmek hemmesi. Yani tutuş edara bolup elden geçirýärler ýani. Şady horranlyk hemme zat içinde bularyň durmuşyny. Indi edýän nemelere şu wezipelere. Bu wezipeleriniň edýän ýani işleriniň netijesinde bir ad goýmaly bolsa bulara terörist, halk düşmanı, vatan düşmanı diýip ad goýup bilersiňiz. Indi dönüklük meselesi bar, dönüklüge häzir aýtmaly bir-iki zat ara goşandan soň aýdarsyz. Indi bu adam şu işleri edip bilmek üçin pagon giýýär. Indi pagon giýýän adam kimdigini şu taýdan düşünüp bilerse bir näme goýsak da, bir logik näme goýsak. Näme diýdik? O talaýa, şantaj edýär, haýbat atýar, gorkuzýar. Şu iş edýän adamlar pagon giýýärler. O pagon giýýän adamlar şu iş edýärler. Umumyň Türkmenistanda şunuň ýaly. Bular onda näme üçin edýärler bu işi? Näme üçin pagon giýýärler? Şu iş etmek üçin. İldeşlerine Türkmenistan Gurbanguly Berdimuhammedowyň öz agyzy bilen aýdyşyna görä, o 4-nji ýerde durýar diýär. Şu wagt ýöne 6-njy ýerlerde bolmaly. Ütgeýär ýyldan ýyla ýeri orny ýöne tapawudy ýok. O Türkmenistanyň ummasyz tebii baýlyklary bar. Esasan hem gaz. Tebii gaz baýlygy bar. Indi şu tebii gazy şu pagonlar halkdan goraýarlar. Kim üçin goraýarlar? Ors imperiýasy üçin goraýarlar. Bulara ýanky açyk ýazyp biz ine Orsiýatyň polisi işgär diýip ýazýam diýip sorasaňyz ýok, o eýle zat etme mümkinçilikleri ýok. Gaýtam tersine näme diýerler? Biz garaşsyz, biz bir tarap, biz garaşsyz, bir tarap diýip giýjeginde şu sözü gaýtalap durýandyrlar. Tötenleyin bolsa da bir adam pikir edip aýtyp duran şular Türkmenistanyň polisi işgäri ýa-da mehkeme işgäri ýa-da sudy prokuror däl bolaýmasyn bularyň özüni alyp barşlary hamala bir daşary ýurtdaky bir döwletiň bähbidine işleýän ýa-da bolup dur diýip soramasynlar diýip giýjeginde garaşsyz bir tarap diýilen sözü gaýtalap durlar. Ondan başga soň ýene nämeler edýär? Halky sowatsız goýýarlar. Okuwa baran wagtynda ýanky Berdimuhammedowleriň ýa Türkmenistanyň iň samsy adamlarynyň portretlerini, suratlaryny, şolaryň goşgulary, şolaryň eserleri diýip ýanky hiç bir hakykat bilen baglanşygy bolmaýan Berdimuhammedowleriň beýle bir zat ýazyp etmeje ortada. Şo zatlary mektepde okudýarlar, ýani bir sowatsyz çağlar ýa-ni ulalýar-da, uladan bolýarlar iň soňy.
Hawa. Ondan soň ýene näme diýerler? İnterneti ýapýarlar. İnterneti ýapsaňam köp zatdan habarsyz galýardy. Esasen hem şu wagt 21-nji asyr 2024-nji ýylda internet dünýäni gurşap aldy. Hemme zat internetden görüp internetden çözüp bolýar. Wagtyň geçirýän ýeriňem internet, bir zat öwrenýän ýeriňem internet bolup köp adamlaryň pul gazanýan ýerlere internet bolup durdy günümizde. Ýöne türkmenler şo zatlaryň hemmesinden mahrum tutulýar. Näme üçin? Rus imperiýasy nämäni gazy arkaýyn çykaryp bilsin diýip sowatsyz halk gaz alyp barýarmy bilen okda ýanky şeýle bir mysal bereýin. Afrikada nevit çykýar, öz çoğup çykyp dur nevit. Afrika halky şonuň nevitdigini, şonuň ýanygyçdygyny, şondan plastik edip bolýandygyny, polimer ýene näme, soň şondan dökün, hatda dökün hem edip bolýar bilýäňiz, partlaýjy maddalar edip bolunýandygyny bilmeýärler. Neviti alıp üçeglerine ýanky ýagyş ýagynda ýagyş geçmez ýaly, ýanky mazotlaýar diýip aýdaýyn, düşnük ýaly. Diňe şonuň üçin ulanýan ekenler, başga hiç zat üçin ulanyp bilenok ekenler. Soň gün batarym milleti baryp olaryň nevitini gazyny çykarýar bilýäňiz, ýanky ýagdaýlar şeýle. Bizde de bu bir näçe ýyl mundan öňkü, ýani bir näçe diýýänim 50-60 ýyl mundan öňkü bir wakanyň gurrunu, ýani gurrun berenim Afrikaly mesele boýunça. Biz ýöne 2024-nji ýylda ýaşaýas diýdik-de. Gazymyz hemme gazymyz çykyp dur, möçberleri bar. Indi şonuň şo gazyň möçberiniň näçe pul edýändigini, şoň möçber nähili, şoň hasaby näde edilýär, ýani gazyň ýakyjylygy, onuň arassalamagy, ýene näme diýip o satylan wagty bahalary hemme zady çykaryp bolýar-da. Ýani türkmenler, ýani Türkmenistanyň halky bu zatlara düşünenok gazyň näme mana gelýändigine hiç akyl ýetirip bilenok, akyl näme üçin ýetirip bilenok. Ýöreýte sistematiki görnüşde iş alyp bardylar, sowatsyz goýdular, izinden hem şu pagonlaryň üstülen gorkuzup gelýärler-de. Indi sowatlylyk meselesi bir şekilde çözülýär. Näme de bolsa da görüp görse 50-60 ýaşyndaky adamlaryň täzeden öwrenmedik zatlaryny häzir öwrenip aýdyňlanyp görler-de. Indi Türkmenistanyň islese islemese aýdyňlyga dogry gitmeli jemgyýetde 21-nji asyrda insan. Ýöne ine şunun ýaly pagon geýdirilen adamlary halkyň garşysyna goýýarlar. Halk şulardan gorkmalymyş. Bularam halky gorkuzmaly diýilen düşünjäni oturdýarlar. Bu diňe bir düşünjedir. Şu adam men öz gözümden aýdyp bereýin. Şu adam Türkmenistandan hiç bir dahil ýeri ýok. Bir, Türkmenistana diňe ziyan berýär. 2, Türkmenistan halkyna ziyan berýär. 3, Türkmenistanyň geleceğine ziyan berýär. 4. Size öz nämäňizde goşup bilersiňiz ýa başga näme ziyan verme meselesinde. Indi bu zatlar bu 4 ziyany näme üçin edýär? Orus imperiýasyna hyzmat edýänligi üçin edýär. Seredin göne Orus imperiýasynyň getirip oturdup giden formasydyr. Gören wagtyň gön tanap bolýar. Orus imperiýasynyň polis ýa-ni daşary ýurtlarda ornaşdyran sistemasy arkaly ýetişen polis işgärlerini genişinden görüp bolýar. Mysal üçin Özbegistan, Gazagystan, Kyrgyzstanyň polis işgärlerini tapawutlandyryp bolýan nädir bir-birinden. Sägat meňzeşdirse hemmesi Orus imperiýasynyň sistemasyny getiren düzgünü boýunça ýetişýär. Ýani geyinişi, bir zatlar öwrenişi, halka garşy ýani depeden seretmek, halka zulüm etmek diýilen düşünjeleriň hemmesi şu Orus emesinden geçýär. Soň ine MHM'ye gelelim. MHM Milli Howpsuzlyk Ministrligi diýär-de.
Yani bu adamlar bir yıl gidip Moskva'da okap gelýärler. O nädip milli bolýar. Hey bir başka bir yurtta yetişip gelen adamı senin hopsuzluk işgärine edip bilermi? Edip bolmaýar aslında. Yani bular edýär, näçin edýär? Ya Ors imperiýasynyň gol astynda Türkmenistanyň tutuş döwlet edarasy diýip adlandyrylýan soňam syýasy demesi bardyr. Banat bardyr bunuň. Bularyň hemmesi Ors imperiýasynyň eliniň aşagynda. Nähil islese şeýdip şekillendirip bilýär. Bu zatlar hem näçin edýär? Türkmenistandaky gazy, nefti, arkaýyn ýa-da beýlek başga baýlyklar ýa-da Türkmenistanyň adyndan neşe serişdelerini Ýewropa, başga ýurtlara çykarmak üçin ulanýarlar. Türkmenistan biraz eňgeri edilen bir ýurt. Hemme tarapdaýyn. Ýa. Onda diýmek näme bolýar? Şu adamlar gaz turbalary goraýar. Türkmenistanda gaz turbalary. O gaz turbalary nereye gidýär? Xitaýa gidýär, Orsaýda gidýär. O gaz turbalary. O gazyň eýesi kim? Gazprom. Gazprom kim? Russiýa Federasiýasynyň ýarymy ýa-da döwlet diýär, bir ýarymdan köpräk bölegi döwlet, ýene bir bölegi susy diýip görkezýärler. Tapawaty ýok. Nähili görkezseler hem. Yani Rus imperiýasynyň guruluşy bilen baglanşykly iň soňra. Şolara gazyň gitmesine arkaýynçylyk bilen Türkmen halky hiç ýyly päsgelçilik beripmez ýaly ýagdaýa getirýärler. Şul adamlar. Meniň gözümde ine şeýle görünýär bular. Soň ben näme ederim bulary? Men polisiýa diýip aýtsa, çyksa, men serederim. Sen nerenin polisiýasy? Türkmenistanyň diýer. Hani onda bir eden peýda? Näme peýda berýär? Hiç bir peýdasy ýok seretsen, hiç bir peýdasy ýok. Diňe gorkuzyp, onuň munyň aýallaryny zorlap, gys çağalar zorlap, şeýdip berler-de. O adamlar gorkuzyp. Näme diýär? Ortadan aýyrýan bu adamlar Türkmenistana değişleri ýok. Ýa-ni içimizdäki kesekler bular. İçimizdäki Rus imperiýasyna hyzmat edýän adamlar. Şonuň üçin arkaýynlyk bilen bu adamlaryň garşysyna islenip görünüşde görüşip bolýar. Görüşip bolunmaly. Soň ýene bir neme bar. Ine Türkmenistanda haýsy tarapyndan seretseň seret konstitusiýon guruluşy ýok. Konstitusiýada ýok. Hiç bir kanun, hiç bir neme ýok. Näçin ýok? İşlänok. İşlemänligi üçin ýok aslında. Onda bu adamlar näme esasında bar Türkmenistanda? Yani şu formany giymek üçin bir kanun olmaly. Düzgünler bolmaly. Keypine göre giyinip bilen ýok hiç bir zaty. Düzgünle tertibi bolmaly. Onsoň men ine polisiýa diýär, adyny sorasaň adyny hem aýdyp bilen ýok, gaçça adyny aýtman. Bularyň hemmesiniň hem ady özüm Muratdyr. Hakyky adyny bermejek bolup emmes, men Murat diýär, adym Murat diýär. Ýöne Murat däl adlary. Bardyr Murat bolan hem ýöne hemmesiniň ady Murat bolup bilen ýok-da. Şeýlerek ýani aýtjak bolýanym, bular adyny bermäne de gorkýarlar. Diýmek, bular hiç bir kanunyň esasında forma giyip polisiýa bolup beren oklar. Bular öz keypine diýip aýdyp bilersiňiz. Ýöne bularyň şu formany giýmegindäki esas Türkmenistandaky gazyň Ors imperiýasy tarapyndan eýelenip alynmagy. Ýani Ors imperiýasy Türkmenistandaky gazy eýelep durduğu müddetçe şu pagonlar bar bolmaga dowam edýär. Indi bunu iki tarapdan başlap bolýar. Ya gazy barıp kesersin, bermersin, güýçüň etse, we ýetäýmele.
birden halkyň soňa ýa-da şu pagonlary ortadan arasalarsın ýa-da arassaçylyk işini geçersin. Soň gazy gowurajak hiç kim ýok. Ýa-ni ors meninki diýip hasap edýän Türkmenistanyň gazyny ors üçin gowurap biljek hiç kim ýok. Ne ýagdaý şu, ýa-ni bu adamlaryň hiç birisi pagon giýýänleriň hiç birisi Türkmenistanyň işgäri däldir, bolma mümkinçiligi hem ýok. Bular Türkmenistanyň garşysyna, Türkmenistanyň gelejeginiň garşysyna, ýa-ni Türkmenistanyň ýok bolup gitmegine, halkyň garşysyna hereket edýär. Umuman ýa-ni en soňky nämäni aýtdym, dönüklik meselesi. Dönükligim şo taýdan gelýär. Bularyň Ors imperiýasynyň bähbidine hyzmat edýändiginden gelýär. Ýani bular dönük, halk düşmany, watan nemesi, watany satan diýip aýdyp bilersiňiz. O terrorist, o guramaçylykla amal aşyrýarlar bu işleri. Ýöne bir gezek eden ok, ýani guramaçylyk diýmek, ýöreýte öňünden planlaşdyryp, şonu gaýta-gaýta ýa-da şonu bilinçli bolup diýeýinde, bilinçli bolup soňuna çelle alyp barmagydyr. Şeýlerek iýleşler, bugünkü temamyz gyska we ýöne az we saz. Onda ýene-de görüşýänçä iýleşler. Sag bolun dinleýänimiz üçin.